Türkmenistanda ýurdun iki palatyly ulgama geçirilmeginden soňra Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň agzalarynyň ilkinji saýlawlary geçdi. Türkmenistanyň merkezi saýlaw topary 28 martdaky saýlawlary geçirildi diýip yglan etdi. Türkmen mediýasy bu güni däl saýlawlaryň açyklyk we aýanyk ýagdaýynda geçendigini öňe sürdi. Emma günwatar saýlaw synçylary Türkmenistanda şu wagtda çelini geçirilen saýlawlaryň hiç haýsyny erkin we adalatly hasaplamady. Ýekşenbe güni ýurtda halk maslahatlarynyň yerli wekilleri öz aralarında gizlinsiz vermek arkaly halk maslahatynyň 48 agzasyny saýladylar. Merkezi saýlaw topary halk maslahatynyň agzalagyna ýurt boýunça 112 dalaşgary hasaba aldy. Bellemeli ýeri ýekşenbe güni geçen saýlawlar güni däl saýlawlar boldy. Ýagny bu olaryň ähli umumy saýlaw däldigine aňlaýdýar. Türkmenistanyň halk maslahatyna agzalaryň dalaşgärlerine diňe yerli halk maslahatlarynyň agzalary tarapyndan ses berildi. Galy berse-de ýurdun saýlaw kodeksine görä halk maslahatynyň agzalaryna dalaşgärleri diňe yerli halk maslahatlary hüdürledi. Resmi maglumata görä saýlawlara Welaýat we Aşgabat şäher halk maslahatlarynyň agzalarynyň jemi 231 tanysy gatnaşyp, saýlawçylaryň ahalda 37-si Balkan, Daşowuz, Mary welaýatlarynyň we Aşgabatyň her birinde 39-sy, we Lewapda 38-si hasaba alyndy. Galy berse-de saýlawlara welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň halk maslahatlarynyň agzalarynyň 98,7% gatnaşypdyr. TDH 28 martda Welaýat we Aşgabat şäher saýlaw toporlarynyň ses berilen bültenleri tanamagyny tamamlandygyny habar berdi. 29 martda ýurdun esasy gazetleri anyk tenäni aýdynlaşdyrmazdan saýlawlaryň netijeleriniň ýakyn wagtda yglan ediljekdigini ýazdylar. Ýatlatsak geçen sentýabrda Türkmenistanyň baş kanunyna girdilen soňky ütgetmeleri we goşmaçylary laýyklykda ýurdun parlamenti iki palatyly ulgama geçirildi. Täze parlament Milli Geňeş adlandyrildi we halk maslahatyndan hem-de mejlisden ibaret edildi. Parlamentin ýokary palatysy ýagny halk maslahatynyň 56 agzasy bolup, oňa her welaýatdan we Aşgabatdan 8, jemi 48 agza saýlanýar, ýene 8 agza prezident tarapyndan bellenilýär. TDH-nyň maglumatyna görä halk maslahatynyň 48 mandatynyň her biri üçin 2-3 kandidat dalaş edip, olaryň 26% töweregini aýallar düdüpdir. Merkezi saýlaw topary halkara tejribe görä günüdäl saýlawlarda halkara synçylaryň çağırylmandygyny aýtdy. Ýöne bu saýlawlaryň geçirilisine tin etmek üçin siýasy partiýalar, jemgyýetçilik guramalary, raýat toporlary hem-de dalaşgärler tarapyndan bellenilen milli synçylaryň 440 tanysy hasaba alyndy. Resmi media olaryň öz ygtyýarlyklarynyň çäklerinde saýlawlara tin edendigini we olaryň esasy wezipesiniň saýlawlaryň açyklygyny hem-de aýanygyny, kanunçylyga laýyklygyny üpsün etmekden ibaret bolandygyny belledi. Döwlet habar seriýetlerinde milli synçylaryň halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlarynda nähildir bir kanun bozmalary ýa-da biýdüzünçülükleri ýüze çykarandygy barada maglumat ýok. Emma Türkmenistanda şu wagtda çelini geçirilen saýlawlaryň hiç haýsy günwatar hökümetleri we demokratik guramalar tarapyndan erkin we adalatly saýlaw hasaplanmandy. Galy berse-de Azadlyk radiosynyň habarçylary saýlawlara görülen taýýarlyklaryň çäginde häkimet wekilleriniň saýlaw resmiýetlerine saýlawlarda surat alýan adamlary tutmak, yerli saýlaw toporlarynyň agzalaryna netijeler barada dil ýarmazlyk ýaly tapşyryklary berýändiklerini aýdypdylar. 28 martda efire berilen Watan habarlar gepleşiginde saýlawlara 8 minut töweregi wagt berilip, onda bu siýasy waka bilen bagly geçirilen sazly, sowkunly dawarlar hem görkezildi. Halk maslahaty mejlis tarapyndan kabul edilen konstitusiýany, kanunlary kabul ýa-da reddedýär. Umumy milli referendumlary geçirmek meselelerini seredýär. Prezidentiň ýokary kaziýetiň başlygy, baş prokuror, içeri işler ministrligiň we adalet ministrligiň ýol başçylary wezipesine teklip edýän dalaşgärlerini seredýär. Milli Geňeşiň agzalarynyň we deputatlarynyň möhleti 5 ýyldyr.